Iş wagtynda ejemem bilemok, kakamam. Düşündim, başlyk agam. Şatlyga jaň edýän welin alana. Jaý alyp berjek diýdä şäherden, hany? Oňam gözi obadaky jaýda. Şol ataňdan galan ýer, ataňdan galan ýurt. Hany kes sesiňi! Seň ýanyňdan-a şu korobkaň üstem rahat maňa. Özi geldim şu wagt. Senlik meselesi bar ýaly pälwan. Olam meni ýalňyz taşlap gitdi. Olaň maňa allergiýasy bar. Meni gör. Gaýnyňlara gitde ýaşa. Öz giýewiň bilen gyzyňy öýüňde ýaşatýaňmy diýip. Onsoňam ata-babalar ýöne ýere diýmändirler, iki gyzyny urmadyk soň dyzyny urar diýip. Nä ejesiniň öýünde köpelipdir diýen ady alsaň, saňa abraýmy ýa maňa abraýmy? Yzyňa ýel çalmaka gaýynlaňa ýöre. Şatlyk! Galyňja geýiniweri, birden şemal kakaýmasyn. Ha, bor eje, bolýa. Bor, Gowy agalaň bar. Agalaňy ýitiräýme Şatlykjan. Adamlara pul diýseň ýaraman ugraýa öýtýän-ow. Men-ä utanýan sen utanmasaňam. Bereket bersin nahara iýdik. Töwerinem özüň okarsyň-da. Pälwana jaň et. Öň näme alyp gitýärdi ol. Özi geldi. Senem bar-a. Bölüm müdiri edäýjek boldum. Pälwan öňki ýerinde işlesin diýendir. Bar işleň bilen boluber. Ah ony. Pälwan diýen däldir-laý. Ýekeje haýyştym bilen geldim. Sen şu puly al-da, Şatlyga jaý alyp ber şäherden. Haýyş edýän, satdyrmaý-da. Daýzamam gije-gündiz ýalbaryp otyr, satdyrmaý şo jaýyny. Hawa-laý, menem şo zatlaň, şo zatlaň aladasynda-da, ine şu gün baryna gelin diýdim-dä. Çagyrypsyň agam. Hawa, çagyrdym. Keýpi näme? Garry öýli mesele üçin çagyrdym sizi. Siz türkmençä düşünýän adammy? Men şul obada ýaşajak däl how indi, ýaşajak däl. Men indi obada ýaşasam meň maşgalam ýykylýar. Diýenini eşitdiň dämi Pälwan, eşitdiň dämi? Men körpe dämi? Men körpe, satmana hakym bar. Satjak, satmana hakyň bar-da. Etiň satmak, bolýa. Çykar nyrhyny. Men aljak. Etiň satmak bolsa, ýokarrak aýtma han. Kime sataňda näme? Eý, bir Allaň hormatyna haýyş edýän senden, eý, agaň hökmünde ýene bir gezek haýyş edýän. Şu janyň takga çykýanam bolsa, saňa jaý ýok. Aý! Eje! Siz ýaly agaň. Oglanlyk etme, gitme diýän. Şeýdip ýeňsäň bilen gürleşip durma-da. Merjen, gel hany. Pälwan, ejem ýok. Gel, gel, soň gürrüň bererin, gel, ejem ýok öýde. Ejem öýde ýok diýýär. Daýzammy? Ejemi tapamok diýýär. Ýör gideli. Eý, muňa seret-ow, bu gijim. Bolýan zada seret-ow, bolýan zada. Ine, ahyr geldik-ä ine, ine, ahyr geldik şu güne. Agam, bolmasa polisiýa berip görsek näme? Belaň körügi sende, belaň körügi sende. Ine körpämiz diýip sen getirilen günüň şu ine. Ine şu garry öýde, şu garryja öýde ala ýorgana sygyp, indi dünýä sygman ýörsüňiz. Ýanyndaky saňa-da degişli. Agaň bolan bolşy näme-gaý? Hamala ejeň biz ýitiren ýaly. Agzyňy ýeme! Sen sebäpli şu zatlaryň hemmesi sen sebäpli boldy. Näme? Howwa şeýle, gir öýe! Ganat çykaran guş öz höwürtgesine topulanok. Ýa haýwan ulalansoň öz sürüsini ýumranok. Martynyň gözi şo jaý bilen mellekde. Seň ýanyňdan maňa azajyk ýer berseler, maňa bu dünýede başga hiç zat gerek däl, Baýram. Salowmaleýkim. Waleýkim. Gonamçylykda.